İnsan her wagt günah etse, yüreğine bir qarankı düşüyor. Azıcık qara oluyor. Yine günah etse, yine qara düşüyor. Yine günah etse, yine qara düşüyor. Yine günah etse, yine qara düşüyor. Ta ört qara oluyor dipdir. Emma şu arada öz eden günahsine narahat bolup, "Vah men istiva etdim" diýse, o qara yuwulya, sübürlye, yine qalıp yalfıllap çykdyrýar, akça bolýar dipdir. İnsan günah etýär, tem meselen öýüne odalacak, bir haram aljak, öýüne odalacak. Haram aljak, öz içerisini dok saklajak. Haram aljak, gow maşin minjek. Ya meselen haram iş etjek, şehvetini rahat etjek, özünü rahat etjek, bir arameşe yetjek. Hudaý Taala haramyna, günähine hoşluk goýmanyna näjire adam hoşluk tapamaly? Bes bir adam ya bir zinana meselen bazara ötýär. Fakat näme üçin? Fakat bir zinana meselen bazara ötýär. Haqiqat görürüm. Haqı aydın diýipdir Rasulullah jan azyda bolsa. Ulamalar aýdýar, "Es-sakitu anil haq şeytanun akhras." Haqı aýtmayan adam lal şeytanlar diýip aýdýar ulamalar. Haq boynumda bir aýtmak. Bir zinany meselen bazara ötýär. Fakat öz şehvet fikri bilen, şo bir erkek bilen kepleşeni özüne peýda bilýär, ya sataşany peýda bilýär, ya Hudaý saklasyn zina edeni özüne peýda bilse. Hudaý saklasyn gitýän zinanyň hemmesi diýildi. Bir zinany iki gitýän bolsa, inni siz imanyňyz bilen kulak asyň. Şo gitýän adam gitýär, öwrülipdi gelýär, ya ikindin ya öýlen öýüne. Ya öýüne gelenne rahat bolnumy dik gelýärmi şo? Yok. Şol adam öýe gelende aynadan yüzünü gözlesin. İman kamil bolsa, hatta özü aynadan yüzünü gözlänede yüzünün nursuzlygyny aňlar. Ya şol adam muni ya her bir wagt bolsun. Falanydan çürim diýilmeli. Her kim özünden çürim fikir etmeli. Aýtýanny, eşitýänni. Özümizden çürim fikir edýäli. Kim makam şizire diýmäýdi. Özümüz öz hanawa adamyz. Şol adam gidip gelenne, şo pikir bilen, şo niyet bilen gidip gelen adam, öýüne gelenne, gow çaý suwuny içip bilýär kam lezzetlenip, Allah Taalaň beren halaljak suwy, Allah Taalaň beren çöregi, Bismillahirrahmanirrahim, çaý suwuny içen Hudaýyma köp şükür elhamdülillah diýip bilýärmi şol adam? Başarmaz. Şo gidenne maksadyna yetdim diýiksin, bagşlaň, uzr isteýän, hatta zina adyk gaýsa, ya etmän gaýsyn. Maksadymy yetdim diýip gaýsyn, öýüne gelende rahat bolarmy şo? Bolmaz. Näme üçin? Şun Allah Taala onu men rahatlyk goýamak diýipdir. Onu men hoşluk goýamak diýipdir. Şol adam maksadyna yetdim diýse de öýe gelenne nursuz, bereketsiz, lezzetsiz gelýär. Maksadyma yetmedim diýse, aylam dolam, ahir wagt öýüne gelse de, ýene de öýüne gelenne nursuz, bereketsiz, lezzetsiz öwrlik gelýär. Oham näzire hoşluk tapmaly Allah Taalaň dogry diýen ýerinden. Ya erkek adam bolsun, mamulasy ýok, bazary ýok, işi ýok, fakat şondan çürim barjak. Gözlejek ya kepleşjek şonuň ýanyny özü hoşluk mukadiýe. Aya bar qaydanna maksadyma yetdim diýdi. In ruhu sirap bolýarmyşam. Jan keyfet ýamyşam. Ýa-inki ruhu zerer çekýär, sistem behemeýärmi? Ýa-inki qaranqylyga düşen ýaly bolýarmy? Şundan qaranqylyga düşen ýany bolýardyr. Men wagt kan eglemäýin. Ya meselen haram lokmada da şeýle. Meger birin birimide doňuzyň etini pişirtele ýokmaz dämi? Ýokmaz. Aya ogurluk mal getirtele, iniş ogurluk mal desele ip bilermi? İp bilmer. Nuri iman ejade vermiye. Şonun ýanyk dogry däl mamulala, dogry däl zatda da eýni şoforum. Çyn musulman adam nuri ejade vermiye. Şoňa barsa bir qaranqylyga düşäjek ýaly bolýar. Şoňa barsa bir gapgaran guýun içine girajak ýany. Edany bilenni özüni ýitirip, aglap, näme etjegini bilmän batymrak insirafyň ýerine düşýär. Öwrülmäň ýerine düşýär. Tawbat etmäň ýoluny tapjak bolýar. Çyn nuri iman häzir ba bolansa. Allah Taala aýdypdyr. Zaharal fasadu fil berri vel bahr. Yerde, hoşkide we derýada, uğurlukda we öllükde
bir bereketlik, na hoşluk, na aramlık insana geliye bima kesebet eydin nas öz etyen günahları sebepliyipdir. Adam bolma rahim günahda hoşluk tapacak bolmalı, hiç bolacak zat değildir. Ya meselen erti namazda turuya yeni de yatya okuymanı. Ne için? Rahat yatacak diye, keyif edecek diye. Erti namazda turdu da yeni yorgun üstüne çekip yatsa mınne melek rahatlık bolmaz. Eğer şunun rahatlık bağ olsa, şunun hoşluk bağ olsa, kat'en bilin ki Allah Teala yatın diyerdi bize. Geçen haftelerde gurrun geçendir. Ya mesela ulukon yetin oğlunu, kıydını, dinanatını turulmaya ne için? Hoş yaşayacak, rahat yaşayacak. Yok. Şu rahatlık, şun hoşluk şununla turmakta var. İmanlı, mümin, Müslüman da oldu. Erti namazda turup da namaz dinanı olsa öyünle namazını okuyup bolondan sonra erka adam olsa mescide varıp namaz okuyup bolup özü hatta ağıl aynadan yüzünü gözlesin. Kat'en imanlı adam öz yüzünü vurul tafar. Emme ol 8-9 oturup da bir forum olup sense yanak olup uqtu turan adam yüzünü gözlesin. Özünü tanıyıp bilmez. Huday saklasın bir neçe adam hatta özünün rahatlığını gözlep 7'de 8'de turup durur. Bağışlan iğni de haram hadir kusulletmenir bağlara kaşın yine var ya. Nedir Müslüman adam şiyag deyler tehammül etmeli. Siz nuri imanınız bilen aydın nemetsin hoşluk. Ola adam kusulletmeye nemedip ağa ben rahat yaşayacak diye. Suya düşmeyene hevselesi yok. Şudur şunu da tizaran karanqılıkla, müngülürçe karanqılıkla bilen şudur şunu bağlara kaşın var ya. Ne deyip hoş yaşayacak, rahat yaşayacak. Yine haram adamın yanında rahmet ferişteler gelmez diye diye. Biz günah uyuşuptur, karanqı oluptur. İnni kalbi ört kara olup var ya, Huday saklasın. İnni mesela yine haram yedip duqa Müslüman adam bir forum bolmalı ama her kimi özü bilmeli. Şun derkeden ağındı. İnni bir yuvaş yönü qarad iman ba mı bada. Şun sinne getip evladım. Kan elhamdülillah küplürçe ayallıqolla şun imanı ba bolansan, mümin Müslüman bolansan, özlerinin adamsıları, ya oğulları, ya erkek doğulları, ulamadan meclisine gelmekleri bilen hoşlukları var. Hayır doğan şirket eder, Allah Teala'nın kelamının tefsirini işler, öz mezhebine halal haramı bilir, hulasa faydadan boş olmayacağını biliyor. İmme bir az bölükle boliye, az hanıvadılı boliye, mesela Huday için nasihat diye diyen, boynumda kalmasın diye diyen. İnşallah bilkim olur da Huday için ben kefim eşsille ve Allah Teala da tevfik amalını versin inşallah. Bicayin ki cidilleşsin ve başka ürünler tapsınlar, Huday için kulak assınlar. Zinanalı oliye bir tofor az elbette. Ulamaların meclisine öz adamsılarını iyi vermeye hoşluğu yok. Ne için? Çün ulamaların meclisine varsa gelse üye gelenine zinanasını kıssa ye. Kaşın alma diye, hafa toya gitme diye, ahun şey diye vayttı diye. Ohum özünü ağlamak geliyor. Ne diye? Ben 5 vakit namazına okuyan diye adamsına. Hop umra da gitsen ya hacca da gitsen bolu da diye. Ben Huday için sorağım maşalardan. Aya Kur'an-ı Kerim bir sefe mi? Umra 5 vakit namazı tamam et koyuptur mu? Ya 6000'den kan ayet ban Kur'an-ı Kerim'de. Namaza okuyan bolu diye. Aya Kur'an-ı Kerim ya ine tefsir 4 cilt yazılıptır. Kim okuymalı ve kim eşitmeli bunları? Aya mümin Müslümanlardan türeyim değil mi? Ya hatta namazın çala okuya ya okuyana. Neme onu biliye. Namaza gidip geleni bilen ya hatta umra gidip geleni bilen kan adam mı? Umra gidip geliyor, hadir de haramı bilen. Ya hatta hacca farda gidip geliyor, hadir de haramı bilen. Ya klas Kur'an'a katnaptı, hadir de haramı bilen.
On Allah Taala tawfik amalını bermeli. Oham ay klas Qur'an'a gatnasan bolar. Ona da izadan beriye. Ya meselen hacca gitip gelsen namaz okuyasan bollu da diye. Näme üçin ulamalar meclisine gelse bir näçe zatdan men saklanmaly bolaryn, hafa toylara gitmeli bolaryn, ya bir näçe zatlar etmeli bolaryn adamy ma giri berýär diýip. Huda için bir hakikat gurrunma. Hudwin öz yanımda bir neçe yıl mundan ozal bir tefsiri gahalman gelýän bir jowan oglan gelip yanıma geldi. Ahun ne dedi? Min dinana min ibermiye ulamalyň meclisine. Son sen barsan ayna aydan kefi. Haram toylara sen men ibermiyen, men seni Allah Taala'nın kelamının tefsirini ibermiyen diye diye men näme etmeli baytdy. Her gaýtjak bolamdy maňa wa berýär. Sen gitsen maňa edip berýän diýip. Ay sen daýawdyr imanyň menen bol denanaňa da düşündirjek bolýdy. Hulasy bu gurrunly galdy. Şol jowan oglan Allah Taala jaýyn cennet etsin. Cennetin ortasından jaý bersin. Rasulullah janynyň ýoldaş etsin. Dünýeden de geçdi şol oglan. Allah Taala rahmet edip rahmet nuruny üstünden döksün inşallah. Aya şol adam şu hileyinin kefi bilen galan bolsa utardymy ya galman gelin bolsa utardymy? İman näme diýip aýdýarsın? Es-sakitu anil haq şeytanun akhras ya ulamala. Haqqa aýdmaýan adam lal şeytanlar diýipdir. Haqqa aýdyn, näme bolmaly şol adam? Gelip gitdim diýip utanar. Bizim fiqh Hanafimizda aýdylýan gurrüňi çe aýallygolla bolsun, çetiz dogolla bolsun, aýdylýan gurrüňi başga form berdaş edip kulak asmaň, aýny gurrüň ödün ulatyn. Ebu Hanife radıyallahu anhu hukmuşi bir zinana dünýeden geçse adamsy şonu ýuwup başarmaýar. Yani adamsy innamyny eline girip başarmaýar. Näme üçin? Şon inni ejnebi boldy. Dünýeden geçdi, inni zinanasy däl bolýar. Bir adam zinanasy dünýeden geçse öz zinanasyny öz ýuwup başarmaýar. Näme üçin? Şon inni ara kesildi. Zinana meselen merhum bolsa ahiret öýüne gaşyn gitdi. Hatta şowunne şu aýrylan zinanasynyň aýallygyny bilen ondan çyrim izdivaç edip başarýar. Näme diýip? Inni o zinanasy de tamam boldy. Ara kesildi. Inni fesara ejnebiyye. Ebu Hanife hukmuşy. Inni ejnebi boldy diýe. Bes erhele bolupdy. Ey imanly dogalla. Fakat 5 gün bir wefada dünýeden geçýän arada nikah vardır. Ýadyňyzdan çykarmaň. Ýadyňyzdan çykaramaň. On kıyamatda näme bolar? On Allah Taala lütfü bilen, fazly bilen ýene jüftlemer on Allah Taalaň özi bilir. Ýöne erheleylik fakat dünýeden geçýän şäherler çykma. Dünýeden geçdi dämi? Fesar ejnebiyye. Inni keşek bolýar. Öz dinanasyny bir adam ýuwup başarmaýar dinanat dünýeden geçdi. We şo günne dinanasynyň aýallygyny bilen izdivaç edip başarýar. Ýa bir sagat mundan ozan dinanasy aýrylmaqa, dinanasyny ýuwup başarýardy. Bir sagat geçdi, dünýeden geçdi, inni ýuwup başarmaýar. Bir saat mundan ozan dinanasy mirid emme janywa, dinanasynyň aýallygyny bilen izdivaç edip başarýarmy? Başarmaýar. Emma bir saat sonam ki jan çykdy däm, ruh uçup gitdini, inni dinanasynyň aýallygyny bilen izdivaç edip başarýar. Ejnebi bollandy. Oham bir adam öz dinanasynyň kefine ağırlanıp ki iştiçkin ara açıljak, näjire özüniň bir meclisleri ki Allah Taala'nın muhabbetini tapdyk, Allah Taala'nın rizayatyny ve Allah Taala'nın muhabbetini tapjak meclisini özüne alyp galmaly. İman bilen hukmedin. İmanın nuru bilen hukmedin. Hakikat görüňler. Falani ve falani ile yok. Wagz meclisine falani ile girmeli. Her kim öz imanına gaýym durman. Aýtýan o eşitýän. Bir zinana ya erkadam ara düşýär. Kime arasına? Meselen bir adam tefsire gelipdir, ulamalyň meclisine gelipdir, bir neçe gurrunlar eşitdir, oham zinanasyna aýdýar, sen bizire koýnak geyme, sen badyra gitjek bolsaň falan tüýslik et, ya sen bizire bolmaly, zatlar aýdýar, zinanasyň diýen etmeýär, ara ihtilaf düşýär. Meselen zinana gitýär öýlerine, ya meselen öýde galmagal bolýar, inni bir ara düşýär, çe zinana çe erkadam. Heyran galmalylar ara düşýän, inni kime sataşýar? Erne aýdýar, baba zindigiňi et. Denanan gowunu tapda, näetdir kesip ben?
Heyran almalı üşüp barakany zinana aydylmaya. Sen zindigiň et. Adamyň diýeni bilen bol. Sen Hudaýyň diýeni bilen bol. İmanyň diýeni bilen bol. Allah Taalaň buýrugy bilen bolup, oňa adam hiç kimde tapşyrana. Hem bir musulmançylygyň içinde bolmaly gatmyş. Özü ýaşyl bolup orta düşýär. Hemme kişi tapşyrýa, fakat maňa tapşyrýa. Sen bizle hoşuk bolma, sen bizle gaty tutma, sen bizle bolma lel diýipdi. Oňa hiç kimde tapşyrana. Ya beýleti beýlek. Kendi nanylyga imanyny gaýym durjak. Adam size men ýanynda ýaşajak bolsaň sen gaşyň almaly diýdi. Zir şoňa gaýyn tutupdy, bahane öldü. On zinana saýtýar, men gaşymy elle girjek ya Allah Taalaň hylkatyny atdyk biljek ya Hudaý Taalaň goýun owdurlygyny men atdyk bilmer nakym diýe. Indi ýaşyl orta düşýär. Ya zinana ya erk adam. Indi bitade heleye tapşyrýar hemmesi. Bu bizire hoşuk bolma, kelas Kur'an'ı katnıdın da sen adamın goğununu alıp indi bana tapşırma duruyor. Ol adam sana etmeyer, üçteni kıllan sürüm dinini satma, üçteni kıllan sürüm sen anana eziyet verme, sen imanına gayim olup bitade hiç kim adam sana tapşırına. Haysi bir din taraf tutsa, şuna kıstamana duruyor. Aya Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme birun tataşmallam, ara düşyen ya dinanası ya adamsı, haysi dinin tersine gittiyen olsa.